bir bi-döwlet ýylyň begi bolýançaň, döwletliğiniň gapysyna gul bolgun. Bedasyl beg gullugyna galynçaň, asyl begin saýasyna kül bolgun. Yamany goý, ýagşylara gödýiller. Kelhemeçkem öz oglanym gözellir. Gargyş gurduň zürýadyny adallyr. Goýun kimin çar tarafa ýyl bolgun. Süleyman sen mura bir kulak goýgan. Sözüni dinlegin, jogabyn aýgyl. Häkim bolsaň, halky gün gibi çoýgul. Akarda suw, ya öwtürde ýel bolgun. Ne işdendir yatyp nefsin besletem. Akmaklykdyr özüň ýagşy toslasaň. Her badyrda rowat bolmak isteseň, ýagşylaryň kisesinde pul bolgun. Magtum uly bardyr demin kesibi, irgiç yeter her bennäniň nesibi. Kişi bolsaň, goýgul uğru tefsifi, ýagşy ýaman barçalara dil bolgun.